Son hepdelerde sosial ulgamlaryň türkmen dilli ulanjylarynyň arasynda Türkmenistanyň prezidentine açaçan ýüzlenýän raýatlaryň gözgörtele köpelendigini synlasa bolýar. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giňeýran işsizligiň arasynda raýatlar prezidentden dürli meseleler boýunça kynçylyklaryny çözüp bermegi soraýarlar. Bu aralykda yerli howpsuzlyk edaralarynyň işgärleri bu raýatlaryň köpüsini soraga çekip öňkü tejribelerden tapawutlykda olar bilen mülakatly düşündürüş işlerini geçirýärler. TikTok we YouTube sosial ulgamlary arkaly prezident Serdar Berdimuhammedowa edilýän ýüzlenmeler köplenç arkadagly Serdarym bize kömek edin diýip başlaýar. Raýatlaryň kömek soraýan meseleleriniň arasynda esasan ýaşaýyş jaý ýetmezçiligi we giňeýran işsizlik meseleleri, ýyladyş ulgamlaryndaky näsazlyklar şeýlede gaz, tok we elektrik üçünçülügündäki bökdönçlükler bar. Noýabr aýynyň ahirinde elinde 2 sany bäwegini saklap, prezidente ýüzlenen bir denan Jemaat hojalygy müdirliginiň gaz we elektrik üçünçülük edaralarynyň işinden şikaýet edýär. Ne gaz edara, ne tok edara kömek etdi bize. Çağaçyklarymyz ölüp gitmermi? Öýümüz gaty sowuk bolýan ýerimiz hiç gyly seredilen o halky. Şeýdal diýip 20 milyon şeýdimize çalla aldyrdylar. Gaz edarada hemme şeýt hemmedar bar bize beren akly halkyňyza. Kömek etsin hemme gurallarymyzy özümiz aldyrdylar. 71 milyon çykardyk biz. Men iýmäne çörek tapanyň ärim ýarawsyz men. Kömek edin diýip Zenan belliýär. Başga bir video ýüzlenmede Türkmenistanly Zenan yerli Kaziýet edarasynyň işgärlerini adalatsyzlykda we paraxorlukda aýplaýar. 3 sany sütüni çüýren hökümet jaýymy ýykdym. Sebäbi olaýda çağalarma howp awanýardy. Sütünler dolu çüýrep, jaý çağalarymyň üstüne ýykylar diýip gorkdum. Emma paraxor Kaziýetler sen hökümetiň jaýyny ýykypsyň diýip meni gorkuzyp, saňa garşy jenaýat işini gozajak diýip öýdäki emläklerimi alyp gitdiler diýip Zenan ýurt ýolbaşçysyndan kömek soraýar. Azatlykda bu videolaryň haçan we haýsy sahypalarda çap edilendigi barada maglumat bolsa-da, redaksiýa howpsuzlyk aladalar sebäpli olary mälim etmekden saklanýar. Türkmenistanda indi 7 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giňeýran işsizligiň, azyk önümleriniň we hyzmatlaryň gymmatçylygynyň arasynda ilatyň durmuş şertleriniň güzeran eklenjiniň yaramazlaşýandygy barada Azatlyk radiosynyň ýurdun dürli sebitlerindäki habarçylary ýygyderli maglumat berýärler. Ýurtda ilatyň jaý üçünçüligi meselesi hem ýyllar boýy ýiti mesele bolmanda galýar. Ýanyç serişdelerine baý Türkmenistanda ilatyň gaz, suw, elektrik üçünçüliginde we ýyladyş ulgamynda bökdönçlükler ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Azatlyk bu barada ýyly-ýygyna habar berýär. Türkmenistanlaryň prezidente video ýüzlenmelerini sosial ulgamlardaky sahypalarynda çap edýän daşary ýurtlaryň birinde ýaşaýan türkmen raýaty olaryň bu ýüzlenmeleri etmegine köplenç yerli edaralaryň raýatlaryň arzularyny diňläp, olary netijeli çözüp bermezliginiň sebäp bolýandygyny aýdýar. Menden prezident eden video ýüzlemelerini sahypamyza çap edip bermegi soraýan raýatlar yerli hökümet edaralarynyň öz arzularyny diňlemeýändigini, ýazýan arzularynyň barmaly ýerine barmaýanyny aýdyp prezident bilse çäre görer diýýärler. Dip sosial ulgamlarda bir näçe 100 000 follower, ýagny eýerjisi bolan türkmen raýaty aýtdy. Ol howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň efirde agzalmazlygyny sorady. Lewap vilayatynyň Türkmenawat şäher häkimligindäki çeşmämiziň 4-nji dekabrda beren maglumatyna göre soňky döwür şäher ýaşaýjylary tarapyndan hat üstü edilýän ýüzlenmeleriň sany hem epesli artdy. Şäher ýaşaýjylarynyň esasy derdi subsidiýerlenen ady önümleriniň ýetmezçiligi, suw, gaz we tok üçünçüliginiň ýygyderli kesilmegi bilen baganşykly. Etrap we vilayet häkimliklerine işleýän kärdeşlerimiz hem şeýle ýüzlenmeleriň 2023-nji ýyl bilen deňeşdirilenine görnetin artanlygyny aýdýarlar. Dip çeşmämiz aýdýar. Bu aralykda Lewapda howpsuzlyk işgärleri hat üstü bilen ýa-da sosial ulgamlar arkaly prezidente ýüzlenýän raýatlaryň köpüsini soraga çekip, öňkü tejribelerden tapawutlykda olar bilen mülakatly düşündürüş işlerini geçirýärler. Soňky hepdelerde mahkama işgärleri tas öýüne gitmäni işleýärler. Olar internetde öz arzyny aýtmak üçin ýurt ýolbaşçylaryny ýüzlenýän ýaşaýjylary MHM bölümine çagyrýarlar. Gyzykly ýeri soňky döwür howpsuzlyk işgärleri olar bilen subordinasiýany saklap mülakatly düşündürüş işlerini geçirmäge çalışýarlar. Diýip yerli polisiýa bölümindäki çeşmämiz aýtdy.
Mundan ozal adatlyk ýurtda näsä çağalarynyň saglyk bejergisine niýetläp, sosial ulgamlar arkaly ildeşlerinden hayır sahabat ýardymlaryny sorayan üçünçülük pes maşgalalaryň häkimetler tarapyndan basışlara sezewar edilýändigini habar beripdi. Häkimetler olary goşudurnak içinde ýurtda höküm sürýän Bagtyar Durmuşyň keşfine zeper ýetirmekde aýplapdylar. Adatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada deşli türkmen häkimetlerinden şolsanda Milli Howpsuzlyk Ministrliginden tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanyň meclisi 30-njy noýabrda adalet çakyna Türkmenistanyň kanuny ýetgetmeleri we goşmaçylary girizip bu guramanyň tüzümine täze 2 bölümiň aýallaryň we çağlaryň hukuklarynyň goragy meseleleri boýunça hem-de husus ulgamly adam hukuklarynyň goragy meseleleri boýunça bölümiň açylmagyny tasdiklady. Adatlyk radiosu hususan soňky wagtlarda Türkmenistanyň aýallaryň we çağlaryň hukuklarynyň ýagdaýy barada berýän habarlaryny göreldi. Adaletçiniň idarasyna bu meseleler boýunça ýürütü täze bölümiň açylmagy şeýle habarlaryň ýygymlaşýan pursatyna gabat gelýär. Adatlyk radiosynyň aýal hukuklaryna gönüktirilen Salam Dogun ýürüýte gepleşigi soňky 1 ýyl çemeti wagt bäri türkmen dinanlarynyň hukuklarynyň gözgöni ýagdaýyny gozgap gelýär. Bu gepleşigiň ýa-ni ýakyn efire berilen iň soňky sany çağalaryň hukuklarynyň Türkmenistana ýagdaýyna gönükdirilip maşgalalarda çağalary zorlukdan goramagyň ýol ýordamlaryny aralyp maslahatlaşdy. Adam hukuklaryny goraýjylar we ýerli tinçlik türkmen jemgyýetine aýal gyzlaryň hukuklarynyň goraglylygyny alada bildirip şeýle meseleleri gün tertibine getirip gelýärler. Saglyk maksatnamasynyň hem-de progress gaznasynyň esaslandyrjysy Aynawat Ýaýlymowa Salam Dogun gepleşigine beren interwýusyny türkmen jemgyýetine aýallaryň we çağalaryň hukuklaryny degişli çemeleşmeleri seljerip şeýle meseleleri boyun almagyň hem-de bular barasyna açyk pikir alışmagyň ähmiýetini notady. Aýal gyzlara, çağalara garşy dowruluk esasan maşgalada bolup geçýär. Olaryň dinamikasy ýeňdeş bolýar. Men pikirimçe esasy sebäpler hökümetin ilaty döwrewap alymdan, düşünjelerden mahrum etmegi we ilatyň düşünjeli gatlarynyň ýaşmakdakyny oturmagy bolýar. Diýip Ýaýlymow aýtdy. Adatlyk radiosynyň şeýle meseleleri ýygy-ýygydan gozgap ýylat arasyna bu tema boýunça pikir alışmalaryň ýygymlaşmagy bilen soňky wagtlarda sosial ulgamlaryň türkmen segmentine hem bu meseleler has köp aralyp maslahatlaşylýar. Şeýle-de maşgala geňeşdarlygy boýunça türkmen dili sosial media kontentleri döredilýär. Şeýle kontentlerde maşgala konsultantlary äger aýal gatnaşyklaryny döwrewap kämilleşdirmäge galy berse-de maşgalalarda aýal gyzlaryň, çağalaryň hukuklaryna has ähmiýet berilmegini iterýän pikirler we teklipler bilen çykyş edýärler. Bir maslahat merkeziniň Instagramda ýerleşdiren soňky video postlarynyň birini bir maşgala geňeşçisi türkmen maşgalalaryna çağa terbiýesini atalaryň adatdakysynyň has işçiň orun almaklaryny maslahat berýär. Siz ýekije sapar ýylyň birje güni mektebe baryp çağaňyza sürpriz ediň. Balam, men seni görmäge geldim diýin. Kaka, iş wagtynda geldiňmi? Nädip geldiň bärik? Bu ýerde çağa men gerekli, men kaka gerekli diýip pikirlener. Kaka gerekli bolsam, bütün dünýä gerekli diýer. Diýip maslahat merkeziniň hünärmeni aýdýar. Adatlyk radiosy bu merkezden ruhsat alyp bilmän soň awtoryň öz sesini ulanmakdan ýa-da maslahat merkeziniň sosial salgysyny paýlaşmakdan saklanýar. Bu post Instagramda 82 000 gedek görülip 4200 gedek garanypdyr we 280 tesbir alypdyr. Şeýle mazmunly maglumatlar türkmen sosial media ulanjylarynyň arasyna soňky wagtlarda hasy ýygymlaşyp başlady. Türkmen medeniýet adaletçiniň idarasyna aýal gyzlaryň hem-de çağalaryň hukuklary boýunça açylýan täze bölümleriň alyp barjak işleri, olaryň ygtyýarlyklarynyň gerimi boýunça jikmejik maglumat bermeýär. Ýöne şeýle bölümleriň açylmagy Adatlyk radiosyny garaşsyz neşirlerde we sosial media ulanjylarynyň arasyna maşgala meseleleriniň, aýal gyzlaryň we çağalaryň hukuklarynyň has köp aranyp maslahatlaşylyp başlanmagynyň ýa-ni gabat gelýär. Türkmenistan 2016-njy ýylda täze konstitusiýanyň kabul edilmeginiň ýa-ni adalet çakyna kanun kabul edildi we şondan 1 ýyl soň ýurtda adaletçiniň diwany esaslandyryldy. Şu ýyl 7 ýaşynda dolduran edara Türkmenistana adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça öz üstüne alan wezipelerini talablaýyk ýerine ýetirmedlikde tanqid edilýär. Türkmenistanyň meclisi 30-njy noýabrda geçiren maslahatyny başga-da bir näçe kanunçylyk namalaryny, şol sany zähmet kodeksini, administrativ hukuk bozulmalary hakyna kodeksini, pulu kadalaşdyrmak we pulu gödäwçilik etmek hakyna kanuny girdiren üýtgetmeleri we goşmaçylary hem tasdiklady. Günörtü Koreýanyň parlamenti ýurtdaky harby ýagdaý düzgünini ýatyrmak üçin ses berdi. Ses berişlige gatnaşan 190 kanun çykarjynyň ählisi bu düzgünü ýatyrmak üçin ses berdi diýip KBS habar gullugy habar berýär. Şol wagtda harbylar parlament binasyna zabit etdiler. Ýurdun konstitusiýasyna laýyklykda prezident bu karary parlamentdäki ses berişlikden soň ýatyrmaly.
häkimet başyndaky we iň uly oppozisiýa partiýalarynyň ýolbaşçylary parlament başlygy onuň ýatyrylmagyna çagyrdy. Ikinji gün 3 dekabrda çap edilen harby ýagdaý karary ýurtdaky syýasy partiýalar we islenlik syýasy işçiligi gadagan edýär. Harby ýagdaýyň girilenligini oglan eden prezident Yoon Suk Yeol parlamenti jinayet öýjügi diýip atlanyrdy. Rezolýusiýa karary ses berilenden soň harbylar parlament binasyny terk etdiler diýip Rayonhop we YTN habar berdi. Günorta Koreýanyň harby ýagdaýy oglan eden prezidenti Yoon Suk Yeol kararyny Demirgalyk Koreýanyň ýurt içindäki tarapdarlaryna garşy göreşmegiň zerurlugy bilen düşünürdi. Bu karar ýurdun iň uly oppozisiýa partiýasynyň Demokratik partiýanyň esasy emellerlerine garşy impeachment oglan etmek, ýagny olary jogapkarçylyga çekmek synançyklarynyň soň kabul edildi diýip KBS Bütün Dünýä Radiosy habar berdi. Yoon telewizionyada eden çykyşyny oppozisiýanyň hökümetiň we kadiýet ulgamynyň işini ysmal hala salanlygyny aýtdy. Prezidentiň sözlerine görä, harby ýagdaý düzgüni ýurtda konstitusiýa tertibini goramaga kömek etmeli. Ol Demokratik partiýany kanunçylyk diktatory bolmakda günäkärledi we parlamenti jinayetçilerin mekanyny päsiýetlendirdi. Harby ýagdaý kanunynyň oglan edilmegi Azat Koreýa Respublikasynyň konstitusiýon gymmatlyklaryna ananýan we oňa eýerýän gowy adamlara käbir oňaýsyzlyklary döreder. Emma men bu oňaýsyzlyklary azaltmaga synanşýarnyp prezident raýatlaryň özüne inanmagyna çagyrdy. Ýurdun gurýer güýçleriniň serkerdesi Pak Angso harby ýagdaý kanunyny jogapkar diýilip eglan edildi. Ýurtda islenlik görnüşdäki syýasy işçilik gadaganyp häkimetler syýasy partiýalaryň mitini we ýörüş geçirmeginiň bolmaýanlygyny aýtdylar. Rayonhop neşri oppozisiýanyň baş döwlet auditoryny we baş prokurory işinden aýyrmaga çalışýanlygyny habar berdi. Meclisiň büdjet komiteti hökümet basyşlaryna garaman büdjet azaltmak baradaky kanun taslamasyny tasdik etdi. Demokratik partiýanyň lideri Lee Jae-myung prezidentiň kararyny konstitusiýaga garşy we jemgyýetiň bäkbitlerine garşy gönükdirlenip häsiýetlendirdi. Partiýa kanun çykarjylary parlament binasyna ýygnanmaga çagyrdy. Parlament binasyna giriş we çykyş ýollary harbylar tarapyndan petiklerini diýip Rayonhop habar berdi. Häkimet başyndaky Halk Güýji partiýasynyň lideri Han Dong-hun adatdan naşary ýagdaý oglan etmegiň ýalňyşlyk bolanlygyny we ony halk bilen bilelikde ýatyrjakdygyny aýtdy. Goranlyk ministrligi 2-nji gün esas serkerdeleriň ýygnagyny çagyryp, goşunyň ýokary huşkarlyk ýagdaýyny bolmagyny buyurdy. Seulun köçelerine harby enjamlaryň çykarlanlygy habar berildi. Harby ýagdaý buyrugy harbylara metdugo serişdelerine gödөгçilik etmek mümkinçiligini berýär. Ol iş taşlaýyşlary ýa-da sosial biýdilgünçiligi goşunt bolýan ýygnançyklary gadagan edýär. Fevral aýyndan beri dowam edýän milli iş taşlaýyşa gatnaşýan lukmanlara we saglyk işgärlerine iş yerlerine gaýdyp gelmeligi aýdyldy. Düzgünü olanlar gözlenip kadiýetiň karary bolmazdan tutsak edilip ölüm jezasyna çenli jezalandyrylyp biliner. Harby ýagdaý düzgün wagtynda Günorta Koreýanyň kanunlaryna laýyklykda adatdan naşar ýagdaý kadiýetler döredilýär we olar kadiýet işlerini garamagy tizleşdirip aýplanýanyň goranma hukugyny çykarlan karardan hökümden şikayet etmek mümkinçiligini çäklendirýär.